Adatlyň habarçylarynyň söýlerine görä VPN ulanmakdaky problemalar soňky bir hepdäniň dowamında güýçlenipdir. Adatlyň okujylary hem VPN arkaly tahypalarymyza girmegin kynçylyklary barada habar berýärler. VPN hyzmatlary paýtagtda we vilayatlerde işlemeýär ýa-da gaty haýaly işleýär. Marada internet ulanjylaryň köpüsi sosial ulgamlar we messengerler arkaly habarlaşmak mümkinçiligini ýitiripdir. Adatlyň habarçylary WeChat, Telegram, Instagram, Odnoklassniki, TikTok, YouTube ýaly köp çeşme VPN bolmasa girip bolmaýanlygyny belliýärler. Ýurtda internetiň tizliginiň gowşaklygyna we ýokary bahasyna garamazdan jaňlar tekstler bilen bir hatarda video hem ses ýazgylary arkaly habar alışmak ulanjylaryň arasynda gitdigiçe meşhur bolýar. Häkimetler internet bilen bagly bökdünçlükleriň sebäbini düşündirmeýärler. Ýurdun ýeketek internet üçünçüsiniň döwlet ýetirindäki Türkmen Telekom kompaniýasynyň wekilleri ilatyň internete girmek bilen baglanşykly ýüze çykýan kynçylyklar barada resmi düşündiriş bermeýärler. Adatlyň habarçylary hususan da marda ulanjylaryň en çemesiniň yerli operatorlar tarapyndan hödürlenýän täze internet aragatnaşyk hyzmatlaryna şol sanda has ýokary tizligi wada berip hödürlenýän täze görnüşine geçenden soň internetiň hiliniň esli yaramazlaşanlygyny belliýärler. VPN-niň petiklenmeginden başga da Altyn Asyr mobil operatorynyň mardaky ofislerinde nowatlar peýda boldy. Internet hyzmatlarynyň düýüp götür erwetleşmeginiň fonunda onlar çadym täze telefon sim kartalaryny satyn almak üçin nowata durýarlar. Şol bir wagtyň özünde de sim kartalar satuwda ýok. Adatlyň yerli habarçysy Altyn Asyr mobil operatorynyň mardaky ofisiniň işärine salgylanyp, bu ýerde sim kartalaryň bir aý golay wagt bäri satuwda ýokdugyny habar berdi. Adatlyk Altyn Asyryň wekillerinden resmi taýdan düşündiriş alyp bilmedi. Bu aralykda nowatda duran abonentler telefon belgileriniň beýleki abonentlere gaýtadan satylanlygyny habar berýärler. Oğuzhan etrafında çölde mal bakýaryn aragatnaşyk bolmady. Yarawsuz ejemiň ýagdaýyny bilmek üçin öýejaň etjek boldum. 8 kilometr uzaklykda ýerleşýän başga bir goşa piýada baryp çopandan maňa telefonundan jaň etmäge ruhsat soradym. Jaňyma jogap beren aýalym meniň telefon nomerimden nätanyş bir adamyň jogap berýänligini aýtdy. Men detsine bärik geldim we nomerimiň başga abonenta berilenligini bilip kaldym diýip adatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Ýurdun beýleki sebäpleriniň ilaty hem internet hyzmatlarynyň we mobil telefon aragatnaşygynyň hiliniň pesligi sebäpli dürli meseleler bilen ýüz-ýüze bolýarlar. Owa ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä daşary ýurtlardaky garandaşlary ýa-da dostlary bilen telefon ýa-da internetde messengerler üstü bilen görleşmek üçin köpler internetiň tizligi bir näme ýokary bolan şäherlere gitmäge mejbur bolýarlar. Bu aralykda Türkmen News neşride Türkmenistanda VPN hyzmatlarynyň petiklenmeginiň güýçlenenligini habar berdi. Neşir howpsuzlyk gullaklarynyň VPN serwerleriniň işini bökdeýänligini ýazýar. Soňky döwürde VPN hyzmatlary Türkmenistanda ulanlyp başlanandan soň gaty çalt bir günüň dowamında petiklenýär. Bu awtomatizirlenen bir sistema meňzeýär diýip Türkmen News ýurtda petiklenen saýtlaryň sanawynyň hem artanlygyny we oňa Zoom video konferensiýa hyzmatynyň hem PayPal tölek ulgamynyň goşulanlygyny belliýär. Türkmenistanda VPN ýygy derli petiklenýär. Mundan öň ony tutuşlugyna petiklemekden başga da VPN-den peýdalanyp aýratdyň ulanjylary anyklamak we ýydarlamak bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykypdy. Altyn Asyr Türkmenistanda ýeketek mobil operator bolup, Türkmen Telekom kompaniýasy bolsa ýurtdaky ýeketek internet üçünçüsüdir. Mundan ozal adatlyň çeşmeleri internet bilen üçün edici Türkmen Telekomyň tekniki bazasyny güýçlendirýänligini, şol sanda internete gözegçiligi güýçlendirmek üçin täze enjamlary ulanýanlygyny birnäçe ýerde habar berdi. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan bir gözegçilik astynda saklanýar. Ýurtda köp sanly daşary ýurt habar beriş serişdelerine şol sanda adatlyk radiosynyň saýtlaryna hem sosial ulgamlara girmäge mümkinçilik ýok. Petiklenen saýtlara girmek üçin ýylat VPN serwerlerini ulanmagy mejbur bolýar. Türkmen News neşriniň Progress saýtyna salgylanyp beren maglumatyna görä 2020-nji ýylda Türkmenistanda raýatlaryň 26% internetden peýdalanypdyr. Dünýä derejesinde ortaça görkezici 59% barabar. Munyň sebäbi diňe bir petiklenmeler bilen çäklenmän eýtem yerli ýaşaýjylaryň köpüsiniň enjam satyn alyp internet üçin tölek edip bilmeýänligi bilen baglanşykly diýip neşir belliýär we durnuksuz internet sebäpli Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň ýylda $120 million ýetirýänligini ýazýar.
Marynyň vilayet prokuraturasy Türkmen Gadypçynçylyk Edarasynyň Mary Gadypçynçylyk şahamçasyna barlygy geçirýär. Käbir vilayet ýaşaýjylarynyň sözlerine görä geçirilýän bu derňewler para diýmegi aňladýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. 17 martda Türkmen Gadypçynçylygyň baş edarasy Marynyň vilayet we etrap gadypçynçylyk edaralarına telefon arkaly jaň edip prokuratura işgärleriniň barlyga barýanyny habar berdi. Telefon jaňyna her etrapdaky edara ýolbaşçylarynyň 5000 manat meşberine para taýýarlamalydygy aýdyldy. Bir etrabyň gadypçynçylyk edarasynyň başlygynyň sözlerine görä yerli edaralar bu pulu bermek islemeýär. Sebäbi birden ol prokuratura işgärleri etraplara aýlansa, biz olary elimiz boş kabul etmelimi diýip etrap gadypçynçylyk başlygy habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Beýleki bir gadypçynçylyk edarasynyň ýolbaşçysynyň sözlerine görä etraplaryň gadypçynçylyk ulgamlaryna derňewçiler üçin bahanalar az däl. Türkmenistan 2019-njy ýylyň ýanwaryna ilatyň gaz, suw we tok üpçünçiligi tölegli görnüşe geçirildi. Munyň bilen bir hatarda häkimetleriň her hojalykdan gaz hasaplaýjy enjamlary oturtmak talaplary güýçlendi. Bize barlygçy gelse bahana känip bir yerli ýolbaşçy mysal getirdi. Meselem haýsydyr bir hojalykda gaz hasaplaýjy enjam ýok bolsa, biziň işgärlerimiz şol öý hojalygyndan her aý üçin 1000 kub metr gaz ýakandyr diýen çaklama bilen 20 manatdan pul alýar diýip olaýtdy. Ýöne resmi bu tölegin yerli düzgünlere gawat gelip gelmeýändigini aýdyňlaşdyrmady. Diňe muny derňewçilere bahana hökmünde mysal getirdi. Yerli resminiň sözlerine görä egerde bir hojalykda 5 ýyl bäri ulanylýan gaz hasaplaýjy enjamlar Türkmen standartlary edarasy tarapyndan öý hojalygyň öz çykdyjylarynyň hasabyna barlygdan geçirilmedik bolsa, onu oluyda gaz hasaplaýjy enjam ýok hasaplanýar. Türkmenistanda soňky ýyllarda öýlere gaz hasaplaýjy enjamlaryny oturtmak işleri ýygjamlaşdy. Ýöne yerli resminiň sözlerinden çen tutulsa, henizem gaz hasaplaýjylaryny oturtmadyk hojalyklar aýda 20 manat töleg bilen sypýar. Ýagdaýdan habarly bir marly ýaşaýjynyň sözlerine görä gadypçynçylyk edarasynyň işgärleri tarapyndan öý hojalyklardan çöplenýän pullaryň belli bir meşberi edara ýolbaşçylarynyň öz jüglerine gidýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir etrap gadypçynçylyk edarasynyň başlygynyň sözlerine görä yerli resmiler bu pullary derňewçilere berilmeli para bilen düşündirýärler. Her ýylda bir sapar barlygçy gelýär. Her ýylda bir sapar vilayet ýolbaşçylarymyza para pul eltip berýär diýip korrupsiýa ihtimallygy barada habar beren yerli resmi aýtdy. Onun sözlerine görä öýdügedegine vilayet ýolbaşçylary bu çöplenen pullary Türkmen gadypçynçylygyň baş edarasyna eltip berýär. Habarçy bilen atlandyrmalyk şertine gurrundaş bolan beýleki bir yerli resminiň sözlerine görä gadypçynçylyk edaralarynyň işgärleriniň obalarda pul ýygnamagyny ýaşyrmak üçin durly usullardan peýdalanylýar. Bir ýylyň dowamyna bir obadan näçe pulun getirilendigini bilmedileri ýaly işgärleri çalyşyp durmaly bolýar diýip yerli edara ýolbaşçy aýtdy. Şonuň üçin biz pul çöpleýän işgärlerimiz bir obadan beýle koba geçirýäris ýa-da biz olary işden çykaryp täzesini iş alýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň kanunçylygy korrupsiýa hadisalary barada habar beren döwlet gurulukçylarynyň ýa-da beýleki emeldarlaryň goraglylygyny kepillendirýär. Habarçy bilen atlandyrylmalyk şertine gurrundaş bolan yerli ýolbaşçy merkezi berilýän pullara garamazdan derňewçiler etraplara baranlaryna vilayet başlyklarynyň özlerini arka çykmaýanyny aýtdy. Geçen ýylda da şolar ýaly bolup diýip o sözüne goşdy. Biz vilayetdäki edara başlygyna jaň edip bize barlygçy geldi diýip aýdanymyzda özüňiz çölgü tapyň niýe aýtdy diýip yerli resmi gurrun berdi. Ol barlygçylar etraplara baranlaryna vilayet gaz edarasynyň özlerine ýardam bermeýändigini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi we şol sebäpden vilayete uladylýan pullaryň dereksizdigini aýtdy. Bu aralykda vilayet we etraplaryň gadypçynçylyk edaralary prokuratura barlyklarynyň alada galýan mahaly. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň köp hobalary gazsyzlyk sebäpli odun ýakmaga mejbur bolýarlar. Şeýle-de sowda üçin tamdyrda çörek pişirýän hojalyklar gazçylary her aý 50 manat tölemeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Din azatlygynyň bozulmagyna degişli habarlar çap edýän Forum 18 Türkmen polisiýasynyň dindarlary tutsak etmegi, gorkuzmagy dowam etdirýändigini, degişli resmiýetiň berilýän soraglara jogap bermekden boyun gaçyrýanlyklaryny habar berýär. Neşriň 16 martda Azatlyk radiosynyň 20-nji ýanwarda çap eden maglumatlaryna sargylanyp ýazmagyna görä, Lewap sewtiniň polisiýasy we beýleki resmiýetleri öz anamlaryna ihlasly adamlara görkezilýän basyşlary has güýçlendirdiler.
Basış hususanna Farab we Çerçe we traplarynda güýçli diýip neşir Azatlyk radiosyna salgylanyp 20 töwerek adamyň tutsak edilendigini, olaryň biriniň kellesiniň zor bilen syrlandygyny, alkogol içmäge mezur edilendigini, şeýle-de polisiýanyň tutulanlara hapa söýgendigini habar berýär. Bu syn Azatlygyň marda dinarlaryň mescitten koglanyny barada habarynyň ýa-ýanyna çap edildi. Olal habar berişmedi ýaly Türkmen häkimetleri 9 martda Mardaky baş mescide gelip Miras gecesinde ýaşy dilege diýen ýaşaýjylar kowdular. Tewtün ähli ýerinden ýal gelen adamlar hiç kime pähkel bermän mescidin daşky diýwarlaryna ýaplanyp töwerekdäki oturguşlarda oturup doga okuýardylar diýip Azatlygyň Sewitdäki habarçysy 10 mart günü giýişlik habar berdi. Türkmenistanyň kanunlary raýatlaryň dini uýmakýada uýmazlyk azatlygyny dolu kepillendirýär. Emma muňa garamazdan ýurtda döwlet gözegçiligindäki dinarlar bilen beýlekler diýilýän dinarlaryň arasynda uly tapawut goýulýar. Döwlet gorlugyny alýan we ýurtda çuň ornaşan şahsiýet kultuny gorlayan dinarlara artykmaçlyk berilýär. Öýünni özü namaz okuyan adamlar Wahhabisya ýene bir zat bolmakda guman edilýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Formonteky tutulan adamlaryň günäsini anyklamak üçin 16 martda Türkmen parlamentiniň degişli resmiýetini, adam hukuklary boýunça ýürüýte wekiliň edarasyna, Daşary işler ministrliginiň medeniýet gullugyna telefon edipdir. Emma hiç bir resmi bilen gürleşip bilmändir. Din azatlygy boýunça aýratyn arada döredýän ýurtlaryň hataryna galýan Türkmenistan Azatlyk radiosynyň soraklaryna hem düşündiriş bermeýär. Türkmen häkimetleri dinarlary 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri bir iki topara bölüp özüni ıgrarly hasaplamayan adamlaryny, hatda olaryň maşgala agdalaryna hem ören ýoguzlar aşýar. Aşgabatly şiir mollanyň ykbaly munyň ank mysallarynyň biri bolup biler. 70 ýaşly Şiir Geldimuratov 2010-njy ýylyň tonsuny türmede ýogurly. Şol wagt Bäherdende ýaşaýan Gırazdan aktivisti Sadak Durdumuradowyň tasdiklamagyna görä, şiir morlanyň 7 owly ýapyk sutdy. Gümürtük aýyplamalary esasynda udak möhletli tutsaglyga höküm edildi. Emma Azatlyk bu adamlaryň soňky gwarlary barada hiç bir maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de Azatlyk radiosy 2017-nji ýylyň aprelinde we soňra Türkmenistanyny gülençilikde guman edilip tutsak edilen, gadaply gynalanan gaýdylan we ýapyk suwutlarda udak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen raýatlar, olaryň käbiriniň türmedäki ölümi, dinin sebäpli harby ullukdan ýüdegren ýaşlaryň ýygyderli, käte gaýtadan türme tutsaglygyna höküm edilişi we beýleki maglumatlar barada resmi düşündiriş almak tynançyklaryny etdi. Türkmenistanyny dinarlara gorkozlayan basyşlar Türk mektepleriniň ýapylmagy, ykdysat çökünlüğün ýyl-ýyldan çuňlaşmagy bilen utgaşyp adaty bir zada öwürli diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly dinar aýtdy. Onun pikirçe ýurtda garyplygyň we deňsizligiň ýyl-ýyldan ösmegi adamlary ananç, nähiller bir gudrat gözlemäge mezur edýär. Bundan başga azatlyk bilen aýry-aýrylykda gurlaşan iki dinlaryň pikirçe döwletiň mescitleri we dini bir adamyň şahsiýet kultunyň we propagandanyň hyzmatyna goýmak synançyklary daşyndan heredeninde netije berýän ýaly görünsede köp adamda gahar, nägililik, resmi ideologiýa barhakan anamsızlyk döredýär. Döwletiň hasabyna haz ziýaratyna gidýän, döwletden aýlyk alýan dinarlaryň ýeňserinden gurrun edýänler, olary ýaňsylaýanlar, göwnme bolmasa soňky ýyllarda has köpelli diýip radionyň söhbetdaş aýtdy. Azatlygyň habarçylarynyň we Forum 18 habar gullugynyň maglumatlaryna görä, Türkmen häkimetleri diňe ýurt içindäki raýatlaryň däl, eýsem daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanlylaryň hem döwlet gözegçiliginden daşardaky dini nançlaryndan ullukan alada galýar.